hanım golundy işläp Mingle hanım golundy işläp bizdenki uyo diýleýi Kedaranyp uýur işläp bizdenki uyo diýleýi Ay aşykula goýgul fede Fiyadül piyara sar yüden Türme çalıp qara öde bizdenki uyo diýleýir Geyiptir gadal ýaşaly Geyiptir gadal ýaşaly bilmen nedir ýar hyýaly Göz edip yomut ahali bizdenki uyo diýleýir Ay bal satma diýeýdiýsen Ýokdur malym bereýdiýsem Açroýuňly göreýdiýsem öwrülük uyo diýleýir Görüşeýli meňle hanım, üstü hanım, şerin zanım Karagydyr dinim hanım Yettirmez uyo diýleýir Karagydyr dinim hanım Yettirmez uyo diýleýir